Daşoğlu welaýatyny üýtgäp durýan bulutly hawa bolup, Demirağ kulmatardan teleskopda 10-15 metre ýetýän şemal uzer. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly hawa bolup, Demirağ kulmatardan teleskopda 11-13 metre ýetýän şemal uzer. Hawa gejesine 16-18 gradus, gündüzüne 26-28 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 25-ine magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanmagy anlaşylýar. Edi botanışlar, ýan pasyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeride ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyndaçylyk tertip tüzümlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ýeleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçda urny ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeretlenýär. Ähli tüşeriň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuň biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýlyňyz adamlar. Karhanatynyň hünärmeni Ferdar Ağalekov. Bugün Akşehir Maşgabat adly halkara tergitine atnaşýar. Röşen Husus Karhanasy tarapyndan öňürilýän deri önümler, ýani aýakgaplardyr, eýleki derlerden öňürilýän önümlemedi. Bugün tergaýa getirdik. Gahrman arkadagymyz telekeçiler ýurdumyzyň altyn gaznasyr diýip bellek geçýär. Biz hem ýöreteden anlarymyz üçin, erkeklerimiz üçin, mekdep okuwçylar üçin aýakgaplaryň türlü önüşlerini öňürýär. Häzir wagtda biziň karhanamyz tarapyndan öňürilýän aýakgaplarymyz diňe ýurdumyzyň çägine däl, eýsem taşeruýetli aljylardyr, telekeçiler tarapyndan uly islega eýe boldy. Häzir wagtda biziň karhanamyz tarapyndan öňürilýän aýakgaplar Merkez Aziýa ýurtlarynyň köp bölegine şeýle hem Russiýa Federasiýasyna eksport edilýär. Ýüz göterim tebigi derden bolan aýakgaplar häzir wagtda ýurdumyzyň çägine 30-dan owrak sowda nokatlaryna aljylarymyza ýetirilýär. Rowşan aýakgaplaryna ýüz göterim deri rahatlyk, owadan biçuli aýakgaplar tapmak mümkin. Şu aýakgap öňüremizde çyýmalyň ählisi öz ýurdumyzda öňürmek bellek geçmek gerek. Pursatdan peýdalan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy Aşgabat şäher günü bilen tüýsüremizden gutlaýan tutjan tutumly işleri mundan eýlekkem rawaşlyklary beslensin. Mehriban ýerleşler, Akşehermiz Aşgabatyň güni hemem şuňky geçirilen köp uğurlu halkara sergi boýunça hormatly prezidentimiziň iýeren gutlagyna da Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen bir neçe ýylly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň merjen şäheri öwrülenligi, ulu bu ýsanç bilen bellenilýär. Hakykatdan bugün paýtagtymyzyň çar künjegi ak mermerli binalar, bir edara karhanalar bilen hasam bir gözüň dokunurýar. Elbetde Guinness Rekordlar kitabyna giren paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň güni bugün sergiň bir joşguny bilen hasam utgaşýar. Bizem şu serge aýlanmagy bilen Türkmenistanyň Magtumladyň ýaşlar guramasynyň wekilleri bilen, ýani işgärleri bilen gepleşmekde hötte şarkal dowam edýäs. Bayramlaryňyz gutly bolsun, hoş gördük. Sağ olun, men Türkmenistanyň Magtumladyň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň Medeniýet we köpçülik bilen habar beriş bölüminiň etat hünärmeni Ajap Baýelliýewa. Bilşimiz ýaly berkarar döwletiň täze ýamyny galkynç döwrüne gözel diýarymyň her bir güni toýdur bayramlara, şany senelere, taryhy wakalara, zähmet istinliklerine wetlenýär. Akşeherimiz Aşgabatymyzyň güni hem şeýle hem türkmen hasyny bayramçylygy ýurdumyzda uly şatlyk şowkyna betlenip ýurdumyzyň türlü künjeklerinde toý hökümine toýlanýan bayramlaryň biri. Bugün hem Akşeherimiz Aşgabatyň güni münasibetli
Gurnalan halkara tergisine hem bir kardeşlerimiz bilen gedelence geldik. Anha bu yerde sergide yurdumuzun hususi kärhanalarymyzyň öndüren ýokary hil önümleriniň sergilenmegi şeýle hem bundan başga da Türkmen zananlarynyň ene mamalarymyzyň 10 barmagynyň hünäri bolan Türkmen halallarynyň il işleriniň bir näçe millilikleriniň sergilenmegi bizi hassa begendirýär, buýsanyrýar. Türkmen ýaşlarynyň zehinlerini dünýä tanatmakda uly işler alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagyl Gahryman serdarmyza köp sag bolsun aýtjaryn. Goý Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň peder ýoluny münasip anamly dowam etdirýän Arkadagyl Gahryman serdarmyzyň janlary sag, ömürler uzak, belet başlar aman bolsun. İl wagtly umumy adamda dähmetli tutýan tutumly işleri rowana ýollarda rowaşlyklara wetlensin. Köp sag bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Elmydam şular ýaly gözellik bilen goýnuny toýly günlerde görüşmek nesip etsin. Sag bolun. Men Türkmenistan'ın mahkumlarına kıyaslar olmasının aşağı şehirinin bahtiyarlığı Trabzon Gençliğinin başçılığı Rüstem Mehmedov. Berkarar döwletimiziň täze ýamyň galkynçy döwründe Gahryman Arkadagyl Gahryman serdarymyň harasatly ýol başylygy bizim garaşsyz baky Türkmenistan döwletimiziň her bir gün toýdur bayramlara şany seneler belen tepkitleri uly üstünlikleri wetsenýär. Ina bugünkü günde de mahkum Pragynyň Doglan günüň 3 ýyllygynyň toýlanýan günlerine de bizim garaşsyz baky Türkmenistan döwletimiziň bir bayramçylyklar Türkmeniň milliligine däp desturuna mahsus bolşy ýaly goşa-goşa dönelýär. Bugünkü günde de Böder paýtagtynyň Aşgabat şäheriniň şäherim Aşgabat adly 23-nji halkara köpügürli serginiň açylışda barasyna geldik. Hakykatdan şol garaşsyzlyk ýyllary içinde senagatda, ykdysadyatda, medeniýetde, umuman halk hojalygynyň dürli puwdaklary, uly ösüşlere yetilen önümçülüğün bir sergi edilmegi, şol halkara sergisine aýlanýar. Hakykatdan bizim garaşsyz baky Türkmenistan döwletimizi önürleýän ýokary hilli önümleriň bir ýeke bir Türkmenistan döwletimize däl goňşy daşary ýurtlarda da hem eksport haritler bolup gidýändigini bir aýdym gözüle seredi götür. Hakykatdan ähli ulgamyna degişli bir uly ösüşler beslenen bir sergi ýokary guramaçylykly hem gurnar götür. Bu ýerde de köpçüliklerin habar berişleri işleriniň beýleki jemgyýetçilik guramanyň wekilleri umuman bir halk köpçüliginiň bir Türkmen jemgyýeti bolup ýaşar bolup şol sergide bizim öz bir ýürek buýsanjymydy, guwunjymydy Gahryman Arkadagyl Gahryman serdarmyda bize şeýle mümkinçilikleri döredip berenligi üçin hakykatdan häzirki döwürde garaşsyz baky Türkmenistan döwletimizde ýaşamana, münasip bilim almana, dörejilikli halal tähmet çekmeni, öz saýlap söýenkärilerimizin eýeleri bolmana döredip beren giň mümkinçiliklerini sag bolsunlar aýdýar. Ina şol halkara sergide de bizim Türkmen ýaş telekeçilerimizin bir önürýän ýokary hilli önümleri hem sergide görkezler. Ina şol sergide bir ýörüýte daşary urt guramalardan gelen wekillerimiz hem barna şo wekillerimizden bir telekeçiligiň öndüren önümleri bilen bir gyzyklanma buýsanç guwunç duýgularyny hem başyndan geçirýär. Bize şeýle ajak zamanany peşkeş süren Gahryman Arkadagyl Gahryman serdarmyda tüý süregimize sag bolsun aýdar. Gahryman Arkadagyl Gahryman serdarmynyň janly sag belet başary aman bolsun. Ýurt bähwitli bütün adamlar dähmetli tutýan tutumly işleri hem ise rowaçlyklara wetlensin. Şu dawaral pursatda Aşgabat şäher günü münasibetli Gahryman Arkadagyl Gahryman serdarmyň hem de ähli Türkmen halkyny bayramçylyk bilen tüý süregimden gutlaýar. Mehman vatandaşlar, Ağak şäherim Aşgabat adly 23-nji köpügürli sergisi bugünkü gün Türkmenistan Sowda we Senagat edaratynda öz işine başlady. Gahryman Arkadagyl Gahryman serdarmynyň saýatynda bir güllüýän, gül açýan, güneşli watanymyz Türkmenistan diýarymyzyň ýüregi, merjen şäherimiz Ağak şäherimiz Aşgabatyň günü münasibetli bugünkü gün Ağak şäherim Aşgabat adly halkara sergisi öz işini başlady. Mehman vatandaşlar, bugünkü gün bu halkara sergisinde bir gepleşmedi. Bir söhbetleşik arkaly dowam eder. Elbetde serginiň mehmanlary ýurdumyzda durly urlarda dähmet çekýän ýyllaşlarymyz, hünärmenler hem de durly ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri, talip ýaşlary bar. Şolaryň birinde Nosogul mollum salam. Nosogul mollum bayram bilen toý bilen tüýsükdiň. Ine bugünkü gün kardeşleriniz bilen, talip ýaşlaryňyz bilen
Megerem öz sergi diýwaryňyz bilen bu sergiye gatnaşýarsyňyz. Şu ajaýyp fursatda ilk bilen bir bayramçylyk gutlugyny ýyllaşdyryp ýetirýär. Awa sağ olun. Ine hemmemizin bilişime diýaly berkarar döwletimizin täze ýandan galkynşy döwrüne ýurdumyz bir ähli ulgamlarda şol sanyna binaýarly gurulşy ulgamyna uly ösüşleri eýe bolýar. Şu halkymyzyň bolelin bahtyar geljegine gönükdirilen binadyr detkalar eýdiberli gurulup ulanylmaga berilýär. Diňe bir paýtagtymyz Aşgabatyň çägdäl eýsem ýurdumyzyň ähli künjekleri kem bir gurulşyk meýdançasyna öwrülen. Ine esasy ýa-ni şol gahraman arkadamyzyň başlanyjy bilen şeýle kem arkadaly gahraman serdarymyzyň kem beder ýoluny münasip dowam etdirmegi bilen bir ýurdumyzyň binägerligi sunugat derejesine ýetirilýär. Ine şonuň aýdyň nusgasy hökmünde şonuň aýdyň şaýatlygy diýende kem bul biziň paýtagtymyz Aşgabat şäheridir. Ine Aşgabat şäheri bul watanymyzyň ýüregi hatap edilýär. Ine Aşgabat şäheri esasy diňe bir halkymyz tarapyndan, diňe bir ýaşaýjylar tarapyndan söýlen şäher däl, eýtem bir daşary ýurt mehmanlar tarapyndan kem söýlen ajaýyp şäherleriň biridir. Ine paýtagtymyz Aşgabat şäheri bir soňky wagtlarda esasy dünýäniň işe urup merkezine öwrildi. Ine bu ýerde köp sanly ýygnaklar, türlü hili bäsleşikler, halkara hyzmatdaşlygy bilen baglanyşykly köp sanly çäreler geçirilýär. Noşulmanym şunuň bilen bir hatardan gözel paýtagtymda Aşgabat şäherinde bir binagerligiň bir nusol şäher diýmeli bilen. Awa dogry welek geçýände ine belli bolýaly. Seni bir ýan şol binagerlikde esasana şol ýaşaýjylaryň islegleri hemde olaryň bir zerurlyklaryň ählisi kanagatlanyrlar. Mysal üçin şäher ine özgedegine 4 tane esasy bölüklerden ibaret. Ine olaryň birincisi ine ýaşaýyş jaý bölegi, ikinji edara kärhanalary bölegi, üçünji bölegi meden dynjalyş bölegi. Dördüncü bölegi bolsa senagat kärhanalar bölekleridir. Ine şu paýtagtymyz Aşgabat şäherini alsak hem ine ýaşaýjylarymyz ähli amatlyklary bolan durly hili ýaşaýyş jaýlaryna ýaşaýarlar. Olara bir arkaýyn zähmet çekmäge ähli mümkinçilikler berediler. Mundan başga bir halkymyzyň özüniň boş wagtlaryny bir medeniýetde dynjalmak üçin bir feýligetlere baý bolan, dynjalyş merkezlere baý bolan ajaýyp şäherleriň biri hatap edilýär. Ine şu paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň kem bir binaýarlyk taýdan ösmegini, onuň bir hasy gözelleşdirmekde ine gahraman arkadamyzyň we arkadaly gahraman serdarymyzyň bir goşantlary diýsem sanardan uludyr. Bella geçişme diýälen şu Aşgabat şäheriniň bir 1881-nji ýyly düýbe tutulup ine şuň ine häzirki wagtda hem ine Pähim Paýhas ummany mahtum bolup Praga ýylyna hem oňa eýan bir 143 ýyly bolýar. Ine şu Aşgabat şäherdiň bir döwrawap şäher bolman eýtem ine öz gezegine bir özüniň milli ähenglerini ata-babalaryndan gelýän şu binaýarlyk sunugatyny özünde jemläp bilýän ajaýyp şäherdir. Ine muňa şäheriň çägindäki ýerleşen ine bir näçe binalar oňa aýdyn şaýatlyk edýär. Häzirki döwürde olarda bir awatlaýyş işleri geçirilýär, ýöne özüniň bir baý taryhyny bir ýadyňa salýar. Binaýarlar, şäher gurulşykçylar hemde dizaýnerlaryň bir öňündäki esasy maksat şu ýurdumyzyň keşfini, paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň bir keşfini hasy gözelleşdirmek, ondaky ýaşaýjylara bir ähli şertleri döretmekden ibaret bolup durýar. Ine Rowşan şu ýerde görüşimiz ýaly, ine birine ýanky bellek geçişmeler biziň bir öňündäki esasy maksatlaryň biri bolup durýar ýurdumyzyň binaýarlyk keşfini özgörtmek. Paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň 143 ýylyk münasibetli geçirilýän bir Akşäherim Aşgabat adly 23-nji Köpürli halkara sergisine hem özümizin bir näçe tane taslama işlerimiz şeýle hem bir şekil taslamalarymyz bilen gatnaşýar. Ine şu görýän şekil taslamamyz bolsa ine biziň täze Türkmen Döwlet Binaýarlyk Guruluş Institutumyzyň bir binalar toplamynyň taslamasy bolup durýar. Ine şu ýerde ine biziň esasy maksadymyz diňe bir binalary döwrawap şekiline ýerine ýetirmek däl, eýsem olara bir milli ähengleri bermekden ibaret bolup durýar. Görýän binamyzda hem ine görüşimiz ýalyna baş binadan şeýle hem bir okuw binalaryndan, mundan başga kitapxanadan, naharxanadan ýa-da bolmasa durly hem sergiler geçirmek üçin sergi dörüjçülük merkezlerinden ibaret. Mundan başga ýürüte sport bilen meşgullanmak üçin sport detgalaryndan ibaret, umumy ýaşaýyş jaýlaryndan talipler üçin şeýle hem bir şu ýerde zähmet çekjek muallimler üçin hem ýaşaýyş jaýlaryny, taslamalaryny şu ýerde gözüňe tutulýar. Ine görüşimiz ýaly ine şu taslama ilki bilen ýa-ni şol maksada laýyk ýerine ýetirilen taslamalaryň biri hatap edilýär. Eýem
bir binany göreninde eýam şonuň bir gurulşyk uğruna değişdiğini görmek bolýar. Ine şu ýerde esasy biz şol manyny bermek maksady bilen hem şu sirkulun keşfiniň ýerine ýetirilmegi eýam şu binada şu çyzgylaryň ýerine ýetirilýänligini şol gurulşykçylaryň hem de şu binaýarlaryň bir esasy ulanýan gurallarynyň biri bolup durýar. Ine şu ýerde görüşmedi ýaly, ine mundan başga da bir diňe bir binaýarlyk gurulşyk uğruna däl, eýsem ine durhili ykdysadyýet uğrumyda değişip bolan bir näçe tan şekil tassamalary görmek bolýar. Ine şu ýerde görüşmedi ýaly, ine bir ýurdumyzyň ösüşleri, ýani şu tutuş ýylyň dowamyndaky durly ulgamlarda gadanýan ösüşlerini ine şunuň ýaly bir näçe tany şekil tassamalaryň üstü bilen ine taliplerimiz görkezýär, beýan edýärler. Ine şol işleri hem biz bolsa ine durly hili şeýle sergileri hem de bähdeşikleri hödürleýär. Ine şu şekil tassamada da ine görüşmedi ýaly, ine durly hili ýyllarda ýurdumyzyň bir ykdysadyýet ulgamyndaky ýetýän belen tepkitleri durly hili renkleriň üstü bilen häsiýetlendirilýär. Olnaky gadanylýan üstünlikleriň bir näçe sany tapawudy. Şol bir sany esasy biziň uğrumyz binaýarlyk gurulşyk bolanlygy sebäpli ine şu ýerde ine şu şekil tassamada görüşüňiz ýaly ine bir Arkadag şäheriniň bir näçe sany binalary ýerleşdirilen. Ine mundan başga da şunki Akşehir Aşgabat adly 23-nji bir köp uğurly halkara sergisine ine ýurdumyzyň bir ähli ulgamlaryndan durly hili hünärmenler özleriniň ýerine ýetiren işleri bilen gatnaşýarlar. Ine şu serginiň özünde hem bir ýurdumyzyň gadanýan belent üstünliklerini şu serginiň dowamynda görmek bolýar. Ine şu sergi mundan başga da diňe bir üstünliklerini ýurdumyzyň diňe bir üstünliklerini beýan etmek bilen näl eýsem bir özara pikir alışmaga şeýle hem bir tejribe toplamaga hem bir uly mümkinçilikleri berýär. Ine şu ýerde görüşmedi ýaly bir ine ýurdumyzyň gurulşyk ulgamyna değişdi bir näçe sany. Mysal üçin ine tehnologiýalaryň gün-günden ösýänligini göz önüne tutmak bilen ine durly hili gurulşyk materiallar ýa bolmasa durly hili materiallaryň täze görnüşleri ulanylýar, täze görnüşleri döredilýär. Noçolman neswat şu ýerde teatrdan barşynda ýene bir sergi diýwarynyň ýanyna gelip bäňnekde ajaýyp uruş Kuluz Karhanasynyň sergi diýwary. Ne bilsmi diýäli, Gahman Arkadag Gahman Terdarymyň faýatynda ýanky adagdaran gurrun edilen teatr binalar toplamy we siziň ýokary hökümetdeňizde Türkmen Binalar Gurulşyk Institutynyň binalar toplamy ine de taslamasy. Bilsmi diýäli ajaýyp uruş Kuluz Karhanasy gurulşygyny alyp barýardy. Indi şu ýerde şu taslamalarda ýene bir durup geçdik maksada laýyk bolan kadýan. Ine dogry belläp geçdiňizde, ine şu Türkmen Döwlet Binalar Gurulşyk Institutynyň şu binalar toplamynyň bir gurulşygynyň dowam edýän häzirki ýeri bu ýani şol Göröl şaýarynyň uğrudur. Esasy bu ýeriň bir taýlanyp almagynyň esas sebäplerinden biri bu ýurdumyzyň bir uly depkinlerde ösdürilýän ýerleriniň biri bolup durýar. Ine bu ýerde esas ýaşaýyş jaýlarynyň hem durly hili gurulşyklary bir uly depkinler bilen alınıp barlýar. Ine şu Türkmen Döwlet Binalar Gurulşyk Institutynyň şu binalar toplamynyň bir gurulýan ýeriniň bir özünün bir näçe tan landşaft taýdan hem aýratynlyklary bardyr. Ine esasy ýani şol landşaft aýratynlyklarynyň biri ýani şu etnik bir tassama ýerine ýetirilen, ýani şol ýerine ýetirilen tassamanyň ýani şu ýerleşýän ýeriniň hem bir landşaft aýratynlyklary göz öňüne tutulmaly. Esasy näçe tebigaty bir howpsuz bolsa, şonça da biziň özümiz üçin hem ýaşaýjylar üçin hem şeýle zähmet çekjek adamlar üçin hem ählisi üçin amatly bolýar. Ine şu ýerde görüşüňiz ýaly ýani şu esasany ýani şu binalaryň ýerleşýän belentlikleri biri-birinden bir näçe sany neme araklary tapawutlanýar. Ine sebäbi şol saýlanyp alynan ýeriň bir landşaft aýratynlygy şondan ibarat. Biz hem şonuň bir landşaft aýratynlyklaryny ütgöwsiz goýmak maksady bilen ýani şol jaýlaryň belentliklerini ýani şol tapawutly ýerine ýetirdik. Esasy ýani şol binaýarlyk hem de gurulşyk ulgamyna değişdi şu binanyň özü. Şol sebäpden ine sergi merkezleri hem ýerleşdirildi. Esasy şu sergi merkeziniň öňündäki esasy maksat ine biziň bir talip ýaşlarymyz ýani şol şu käre girişen ilkinji günlerinden başlap bir näçe san tassamalary ýerine ýetirýärler. Durly hili ine şoňa meňdeş köp sanly ýani şekil tassamalary ýerine ýetirýärler. Ine şol şekil tassamalary ýa-da bolmasa ýerine ýetirilen tassamalary hem hukman suratyny bir aýap saklamak maksady bilen bize has ýerler köp gerek bolýar. Mundan başga da esas ýani şol taliplerde öz alýan uğruna has höwesli bolmaklary üçin durly hili bähdeşikler hem de sergiler geçirilýär. Ine şu sergi merkezi hem ýürüýte diňe bir şu tassama işlerini bir aýagly saklamak maksady bilen näle eýsem şu ýerde durly hili sergileri geçirmek maksadyny hem göz öňüne tutulýar. Ine ýaňam bir dogry belläp geçdiňiz. Ine şu gurulşyk meýdançasyna hem ine biziň şu muallimlerimiz hem de talip ýaşlarymyz ýani özleriniň bir eýdigiderli okuw önümçilik tapaklaryny ýetişýärler.
Bu da bolsa eýem ýa şol talip ýaşlara bir şu diňe bir şu usuliyetde öwrenýän bilimlerini bir amaliýatda da bir hakykat ýüzünde hem öwrenmäge bir uly mümkinçilik berýär. Esasy ýa şol şäher guruluşy bolsun, senek bir binanyň guruluşy bolsun, diňe bir adamyň bir işinin netijesinde kemale gelen zat del, eýem bu ýerde bir şu binanyň hakykat ýüzüne gurulmagy üçin bir näçe tany hünärmenleriň bir özara saatlaşykly iş ýerine ýetirmegi zerur bolup durýar. Eýem bir şu talip ýaşlarymyz hem şeýle bir guruluşyk meýdançatyna çykan ýagdaýlaryny eýem şoňa dolu bu hakykat ýüzüne göz ýetirýärler-de. Eýem diňe bir adam del, diňe bir binagäriň ýa-da diňe bir guruluşykçynyň del, eýsem bir şolaryň özara saatlaşykly işlemeginiň netijesinde bir ajaýyp binalaryň emele gelýändigini, kemale gelýändigini bir hakykat ýüzüne düşünýärler. Fırsatdan peýdalanyp bir ýurdumyzyň binagärlik keşfine öz goşantlarymyzy goşmak üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän gahryman arkadamyzy we arkadaly gahryman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, el ýurt bäxtli işler hemişe rowaşlyklary wetlensin. Men Türkmen Döwlet Binagärlik Guruluşyk Institutynyň 1-nji ýyl talebi Oraz Muradowa Güljan. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne, Pähim Paýhasy Mani Mahtumul Praga ýylyna, beýik akyllar şahyrymyz Mahtumul Pragaýynyň dowlan gününiň 300 ýyllygynyň dawaralary Merjen şäherimizde uly dawaralar bilen bellenilýär. Ýaňy ýakynna arkadaly gahryman serdarymyzyň hut özüniň gatnaşmagyna Mahtumul Pragaýynyň ýadygarlygynyň hemde Mahtumul Praga medeniýet toplumynyň açylyş dawarasy ýatdan çykmajak wakalaryň birine öwrildi. Beýik akyllar şahyrymyz Mahtumul Pragaýynyň medeniýet ýadygarlygynyň belent başly binasy Berjen şäherimiz Aşgabatyň gözelligine hasda görüp goşýar. Gahryman arkadamyzyň hemde arkadaly gahryman serdarymyzyň taýsir tagallasy bilen döredilen Mahtumul Pragaýy ýadygarlygynyň hemde medeniýet toplumynyň gurulyp bolmagy berilmegi biziň Merjen şäherimiz Aşgabatyň agzy berilip watansöýçilik, dost, dogurlyk, lalaşdyrjy ýurt bolmagynyň aýdyň sultnamasydyr. Şeýle-de Aşgabat şäheriniň gününiň öňü sirasyna paýtagtymyz Merjen şäherimiziň Bagtyarlyk etrawyna Bagtyarlyk agyz suw arasalaýjy desgasynyň açylyp bolmagy berilmegi ýaşaýjylarymyz hasda beýendirdi. Bu Bagtyarlyk agyz suw arasalaýjy suw desgasy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň agyz suw bilen üçin etmekde öňüne goýan maksatlarynyň aýdyň netijesidir. Täzeçiligiň, tämizligiň, gözelligiň şäheri bolan Aşgabat şäherini görenigde gözleriň nurlanýar. Gijelerini aý kimin şugla saçsa gündüzlerine ýakymly täsirini döretýär. Bize şular ýaly esletli zamanada ýaşamaga paýtagtymyz Aşgabat şäherini köşk imaratlara wesler gahryman arkadamyzyň hemde arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara weslensin. Öpüşlerim batman yar, dolaşyan şekerler, şanlı koyun kutlayar. Dostlanlık yolları, bat getirir haplara, Aşgabat'ı kutlayar, doğanlaşan Ankara. Sildirimi yazım, can Aşgabat'ım, dostlanlık mekanım, can Aşgabat'ım. Aşıklar akşamı sendire dünya görüşürü.
Aşgabat Aqtau hem de Astana Zikmiyorduk dostum Dünyada tasda bergen Duygularını kavramayıp öpeyip Taşkent'te Sevdiğimi yazdım can aşamadım Dostluğunun mekanı can aşamadım Aşıklar akşamı sendire dünya roşeni Yüreklerimiz coşuptur Dostağanla duşanda Aşka vadi kutlayar Doğanlaşan duşande Doğanlaşan şekerler Bişkek bilen Aşgabat Kırgız halkından savaşanı doyum kutlayas Filmimi yazdım can aşamadım Dostluğunun mekanı can aşamadım Aşıklar akşamı sendire dünya roşeni Dünya roşeni can aşamadım Sildirimi yazdım can aşamadım Dostluğunun mekanı can aşamadım Aşıklar akşamı sendire dünya roşeni can aşamadım Gözelleşýär senin görkün gün saýyn. Ak şekerim, Aşgabadım, paýtagtym. Ýokdur bu jahanda sen deň taýyň. Ak şekerim, Aşgabadım, paýtagtym. Gökden inip gar düşenme kışına, goca köpet dağın belin başına, meňzeýäň sen göýe yüzük gaşına, ak şekerim, Aşgabadım, paýtagtym. Ajaýypdyr toy bayramly baharyň, şypalydyr mydam daňyň sekeriň, aşyklara hosar bolun şekerim,
ak şekerim, Aşgabadım, paytağıtım. Aşık senin bakı gülli yazına, aşık senin mıdam tılla güydüňe, aşık senin ak mercinlik özüňe, ak şekerim, Aşgabadım, paytağıtım. Köpüt dağlı, garıgumlu deryalı, bayırları çemin zarlı gür vağlı, arka dağlı, ıtıvarlı hostarlı, ak şekerim, Aşgabadım, paytağıtım. Mehriban vatandaşlar, ine şunun bilen ýaşyk çileýälimi öz işini tamamlaýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe Türkmen halkynyň her bir güni bagy-bagtýarlygy beslenýär. Goý watanymyzyň şan şöhratyny, at awraýyny, mertebesini beýge galdyrýan hormatly prezidentimyzyň gadamlary batly bolsun,
tutyan büyük tutumlu işleri hemişe rowaj alsın. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam düşünür. Hoş wagt.